Mara vilayetinde paýta ýygym möwsümi başlady. Obalarda her hojulukdan 3-4 adam mejburi ýygyma çekilýär. Mara vilayetinde nowatdaky paýta ýygym möwsüminiň başlamagy bilen bu ýyldyň bir büdjet işgärleriniň öldüri däl eýsem, oba ýerlerine her hojulukdan 3-4 adam mejburi ýygyma çekilýär. Azatlyk radiosynyň vilayetdäki çeşmeleri we habarçylary regionaky paýta ýygym möwsüminiň bu ýylky aýratynlyklary barada habar berýärler. Oba ýaşaýjylarynyň ählisiniň ol ýa-da beýleki görnüşde daýhan birleşikleri bilen gatnaşygy bar. Mektepleriň mugallimleri, daýhan birleşikleriň we arçynlyklaryň işgärleri, kärenetçiler, çopanlar we beýlekler döwlet büdjetinden hak alýar. Olaryň ählisinden ýygyma gatnaşmak talap edilýär diýip habarçy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä ilki başda her bir paýtaçydan günnelik 30 kilogram paýta ýygmak talap edilýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary Mara vilayetiniň Tawtawazar, Sakarçäge, Bayramaly we beýleki käbir etraplaryna aýlanyp paýta möwsüminiň barşy bilen tanyş boldy. Olaryň maglumatlaryna görä paýta ýygmaga gatnaşyp bilmeýän hojuluklardan adam başyna 200-250 manat mösberine tölemek talap edilýär. Bu tölegiň tutuş paýta möwsüminiň dowamyny ýygymdan azat bolmagy değişlidigi aýdylsa-da, häkimiýetler ýylatdan büdjet işgärlerinden pul ýygnamaga dowam ederler diýip habarçy söhbetdeşleriniň sözlerini getirýär. Yerli häkimiýet wekilleri her bir paýta hanasyny soňky üpdügüne üçin ýygmak boýunça berk tawsyrygyň berilendigini aýdýarlar. Paýtaçy kärenetçiler bu ýylky paýta plan borçnamasyny dolmagy mümkin däldigini, hasylyň juda pesdigini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy 26 awgustda beren maglumatyny aýtdy. Ol aýlanan obalaryny işi ukuyply ýaşlaryň tas galmanyny, olaryň tas ählisiniň gazanç gözlegini Türkiýe we beýleki ýurtlara gidenligini habar berýär. Halkara hukuk goraýjy toporlar Türkmenistanyň paýta önümçiligini mejburi zähmetden peýdalanylmagyny tanqid edip gelýär.